Türkmenistanyň paýtagtynda öýkeniň kompýuter tomografiýasyny etdirmek üçin nowbatlar köpelýär. Covid-19 testleriniň netijesinde ýüze çykarylýan ýagdaýlaryň sany welaýatlardaky kärhanalaryň işgärleriniň arasynda artýar. Bu arada Azatlygyň Türkmenistandaky habarçylary maglumat berýärler. Häkimetler bolsa ýurtda koronawirusyň henidem ýokdugyny öňe sürýärler. Paýtagtyň kardiologiýa merkezinde şuňlar kompýuter tomografiýasyny, ýagny KT barlygyny edýän lukmanlar 3 tapkyrly intas giýiji gündiň dowamında işleýärler. Giňeldilen iş tertibine garamazdan öýkeni barlatmak üçin ýüz tutýan adamlaryň sany azalmaýar. Soň günlerde adamlar 19-njy ýanwara ýazylýarlar. Barlygyň bahasy hem gymmatlary we 200-den 270 manada ýetdi. Bu arada 10-njy ýanwarda Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylary maglumat berdiler. Bu ýurdun häkimetleriniň ikrar etmeýän Covid-19 alamatlary bilen geçýän keteliň gitdigiçe ýaýbanlanýan döwründe bolup geçýär. Adynyň efirde agdalmazlygy şerti bilen gürlen lukmanlar ýurdun güýçli koronawirus tolkunyny başdan geçirýänligini aýdýarlar. Hassahanalarda görülip eşidilmedik derejede näsaglar, ölüm ýagdaýlary köpelýär. Testleriň köpüsi Covid-19-yň bardygyny tasdiklýar we öýküne zeper ýeten halatlary iňňän köp bolýar. Bu şertlerde lukmanlar gyssa gastynda işleýärler. Käbir tebitlerde maşgala lukmanlaryň iş güni uzaldylýar. Keselläp öýde bejergi alýan adamlaryň we meýletin test etdirýän adamlaryň sany köpelýär. 13-nji ýanwarda Liwap vilayatynyň Çärji etrafynda gurulýan gaz turbinaly elektrik stansiýasynyň 9 işgärinde koronawirusyň tapylandygy anyklandy. Azatlygyň vilayatdaky habarçysynyň sözlerine görä, koronawirus keseli 5-nji dekabrda Türkiýeden baran hünärmenleriň arasynda anyklanypdyr. Ýatlasak mundan öň täze ýylyň öňü sirasynda Çärji etrafynyň günorta böleginde ýerleşýän gaz turbinaly zawodyň hünärmenleriniň arasynda geçirilen testler kärhananyň 5 işgärinde Covid-19 keseliniň bardygyny ýüze çykarypdy. Olar hem 5-nji dekabrda Türkiýeden Türkmenistana baran we zawodyň karantin zolugynda 21 günlük karantina salynan türk raýatlary. Karantiniň soňky güni olar saglyk barlygyndan geçdiler we testleri oňy netijeleri görkezdi we destine keselhana äkedildi diýip Rönesan Türk kompaniýasynyň medeniýet sekretary dekabr aýynyň ahirinde aýdypdy. Azatlygyň maradaky habarçysynyň sözlerine görä, häzirki wagtda Türkmenabaddan 120 kilometr uzaklykda Liwap vilayaty bilen serhetleşýän ýerde Marynyň täze gaz gysyjy stansiýasynyň azyndan 4 işgärinde Covid-19 tapylypdyr. Koronavirus tapylan hünärmenler Ukrainanyň raýatlary bolup, olar Türkmenabadyň köp uğurly hassahanasyna ýerleşdirilipdir. Zawodyň anonim gürlän wekilleriniň sözlerine görä, kesellänler täze kärhananyň açylyş dabaratynyň öňü tirasynda ähli işgärleriň arasynda geçirilen testler arkaly anyklanypdyr. Olar resmi çäreleriň gatnaşyjylarynyň dabaradan 3 gün öň koronavirus üçin testden geçirilýänligini we täze kärhananyň 14-nji ýanwarda açylmagynyň planlaşdyrylýanlygyny habar berdiler. Dekabr aýynyň başynda Türkmenistanyň döwlet edaralarynyň we kärhanalarynyň işgärlerine koronavirus synaglaryny öz hasabyna tapşyryldy. Dekabr aýynyň dowamında habarçylarymyz bu keseliň edara kärhanalarynyň işgärlerinde şol sanda lukmanlarda, muallimlerde, zawodlarda hem fabriklarda işleýänleriň en çemesinde keseliň anyklananlygyny habar berdiler. Azatlyk bilen anonim gürleşen lukmanlar barlanýanlaryň köpüsinde testleriň Covid-19-yň bardygyny görkezýänligini ýöne hassahanalarda koronavirus hakda gürlemegiň gadagyn edilýänligini aýdarlar. Resmi derejede Covid-19 bilen bagly ýekeje ýagdaýyň hem hasaba alynmanlygyny eglan edýän ýurdun häkimetleri dürli karantin çäklendirmelerini ýerizmegini dowam etdirýärler. Ýurtda ähli ýerlerde maskalar giýmek, distansiýany saklamak talaby we hereket çäklendirmeleri girdilýär. Döwlet işgärleri koronavirus synaglaryndan geçmeli edilýär we kesellemek howp astyndaky raýatlaryň sanawlary düzülýär. Mundan başga da bazarlar, mesçitler ýapyk bolmagyna galýar, kärhanalaryň işi we işleýänleriň sany azaldylýar.